E-City компаниясының өнімі. Уақытың ритмі. На основе современных технологий мы разработали новые средства для мытья посуды – гель Daisy. Он экономичен и быстро удаляет жир. Достаточно всего пол чайной ложки на литр воды. Он легко смывается, не оставляя частиц ни на посуде, ни на коже рук, оставляя их мягкими и нежными. Daisy. Daisy! Daisy, təmizliğin alamatı. İnni bizde de var. E-City компаниясының өнімі. Уақытың ритмі. Ак Студия E-City компанияның himayetkarlığını hödürleyer. Mekan Şarif, Rahat Kurvanov, Emre, Hanjar Sopiyev ve başkalar. Rejissör ve senaryanın avtoru Rahat Kurvanov, M-Rap. Kompüterda özleştiren ve ses rejissörü Evaz Kertikov. Kısmet. Pena oğlum. Trakara 8 oldu. Oğlum 8 oldu. İşe gidiyorsun yok mu? İyiyim 8 May. Oğlum. Göreyen oğlu düğün kahtı hadaktın. Gitmesen olmasa işe. Ececan, men seni çörek kıl koyup bilmene. Näme üçin çöreksiz? Şu gün men ören şarfymyň puly gelýär. Vah! Çigimcan, pul getirip eklemek men borjum. İkinciden emece, haçan men işläp baýar, ana şonu siz maňa bugün işe gitmeden bor diýersiň. Bağıtın olsun da. Sen ýaly agam maka baýlykdan ne peýda? Alo.
Aydy. Goşayda inliysem şahir der. Aydymayda inliysem aydymçy der. Diýmek Arslan. Men öňkerde garaşýan. Äder bardym. Bir maşyna otlaýyn. Garaşýan. Ey Allah'ım, inni şey dep ömür boyu yanmalı ya da bu zatlar kısmet devamı. Yoklay. Kısmette değil, geçmişte. Yoksa da sen haçan erlin? Sen Hudaý bilen uğraşyp durkan. Eger sen gepleşip durarmy gören bolsaň, näme sokulýan? Görýän welin sen hemme zady ýatdan çykarypsyň öýdýän. Düşünmedim. Entäkki çykak. Gam usta alady, başa düşmänki. Ne Alpina, Hema gelmedi mi? Hemrana öýnäkler goýbermedi. Ay görmezlerden bir yerden çıkarlay. Bilýärmi, Arslan? Men her gedek asmana seredemde meni arzu dörer. Men ulolsam, ejem bilen gyjygyny bagtletsem, hiç zada mätäç etmesem, dünýäde elini uzadan yerlerine ýeteriýal etsem, Amen arzum, kakamı önemli ödesem, ulu işler olsam, men ecem pahira yok. O bu dünyanın taşlarını epesli vakt dolu. Men ecemem, kakamım bar. a sen arzum? Uy, pena, sen ecem çağırdı. Derre oya versin dedi. Oğlanlar, gör bilece barkayda ayalın mı? Pena, men berde garaşarım. Hemra, yoranma sen. Eğer gelir, garaşın. Hemmeden arzularymyzyň hasyl bolmagyna az wagt galdy. Näme üçin beýle pikir edýän? Sebäbi bizinijem. Ýoksa da, sen geleniňe 2 ay boldy. Men orada şogun dostum gelýärdi garaşdym. Sen bolsa ýok. Men türmäge baryp seni dedim.
Arslan bir aýan boşalt diýdiler. Ondan soň pena kimil şäher söktük. Sen tapmadyk. Sen nirde boldun? Ýa-da hawa ýa-da. Öýdümden araňyzda hiç zat aýtman, hemme zat gowy diýdiňiz. Bolup geçen zatlary gizlep meni ağırladyňyz. Sen näme hakdy? Sen pikir eden zadyň hakdy. Ajap günler hakdy. Şoğun biz sülgünün maşinine aylanmana çıktık. Ana şondan soň sülgünün günäsini men öz boynuma alyp Sülgünden aýra geçen günler men üçin iň agyr günlerdi. Ýöne men şonda da öz sülgünle gowşaryn diýip umydym bady. Men türmeden çykan adyma ilki bilen sülgünün ýanyna ýetmäge howlupdy. Ýöne Dünya şeýle bir giyin. Şoňa görä gen. Men kakam paralel jurdy. O şu wagt dordan gitdi. Ýerine malany. Amen olsa at oda gezip beren oglan. Ýöne şonda da maňa gaty agyr degýär. Asen morsa howa görmän oturan adam. Sana o zatlara aýtsam, hasam agyr degijegini bilýän. Ana şoň üçin hem senden bu zatlary gizledim. Meni bagyşla. Hemra, inni bir ştada uzunlap jedelleşip durarsmy? Ýa-da penaň ýanyna gidersmi? Ine munyň başga urrun. Ýer. Maşynyň öňüne minjekmi ýa-da ola? Maşynyň şu bolsa, ey, maşyna attakma, bör dünýäň bedegidir. Bola, ýer. Nerede turarız? Ay tapağı diyor. Yürü ta. Ey. Gel verik. Size näme? Bize en gowatlardan getirir. Özüm pulny özüň tölersin. Men size berer ýal pulum ýok. Dine bize mi ya? Hiç kime.
Diňese de ýok. Diline ýeçilik et. Birden dilinden deýnaýmy? Sen gaty almışdın. Şu bilýärtimi? Owo. Inniden meýler? Beýlek, näme gaýratyň eten okmy? Ay. Oğlanlar, bir de düşünmedin mi? Ben bu dünyadan sensiz köçemem. Ama bugün sen bitirdin. Hiç kime değişmem. Seninle ömrümü yitirdim. Alo. Ağamcan. Ine de üye geldik. Yerin hani? Ece, bizi karşılan yok mu? Oğlum sen mi? Gelin hani? Salam ence. Salam. Selamun aleyküm önce. Kurgun mu? Vay bo, artlan gelin mi? Gelim ence. Gözün aydın. Be, görünmeyen onu yani. Çıkanını epesli vaat doluptur. Senden olsa ne haber var ne hatir. Ne deyip bolsa? Inni itmejek gor. Salamcıyım. Kovmi. Salam. Gözün aydın. Sagaman geldin mi? Beydip durma, hani geçin. Yürü koydum. Yerçeri yarı burada tayyarladı. Uy oğlanlar. Men soňrak gelýän. Näme boldy? Pena. Men qakamna harlap gaýtmasam bolmaz. Arslan. Gatyberme men häzir geler. Bor. Kakana salam aýt. Arslan hökman ümmüleşmäne barar nitdi. Yok man ýetirim. Arslan, menejeriň ýanyna bark gaýdaýyn. Häzir garaş şaý gelsin, şaýlaşýansak naharamışar. Bir jumut garaş. Ece, Pena, häzir nahar tayyar bolýar. sen näme diýäň? Şu taşlary ýuwa ýennidim. Ha, bolýar.
Bağışla. Hiç. Ötüşle aramın gereği yok. Gaty ýakdymy? Durmuş bundan beterrak yak ya. Indi ýakmaz. Ana bolly, inne bolsana harimeli. Ine ağzını açacağız. Ana. Ine hazır. Yine de. Ana. Fücü mi? İyi de naharın ammar. Ağacası o mu? Al onu yine vurşemse. Yoksa da oğlum, bugün sen iyir bilen nire öttün? Kaka, Arslan gelipdir. Onsoň menem şonu garşaldım. Soňam penalara taşlap, ine sen ýanyňa gaýtdym. Tuvalime, Arslanım geldi diýsene. Inne or bela beterden daşta bolsun. Kaka, inne megat gowy bolar. Näme boldy kaka? Men munçany ip bilmen agary. A başga näme işiň bar? Iýmeli, içmeli, dünýä hedilligini görmeli. Dünýä, hedirlik. Men seni ýaly oglum marka. Nädip men dünýeden narazy bolayyn. Hedirligini görmäýin. Mağa her var men odum bagtly. Belki şu mahal ejegem begenip daşyndan aýlanýanlar. Kaka. Ejem diňe meň daşymdan näle? Sen hem daşymdan aýlanyp begenýänler. Sebäbi meni ýeke goýmadyňy, akylly başly adam adyp ululdyňy diýsen begenýänler.
Näme boldy? Ýüzüň salykly. Yok, eger ağam bileýse, ol gaty erwet bolar. Pena erwet dolar ýaly. Men seni Allah'ma ahire. Men penaň ýüzüni ýere salmam. Yok, ağlamok. Ýöne, onu düşündirmek kyn. Dünyada kıyın zat yok. Hemme zada kıyınlık bilen ýeňip geçmeli. Şoň üçin berk ýerinde durmaly. Eger sehel ejizläýsen, Dururs, berk dururs. Iň soňuna çen. Hawa, inne ýene duşuşdyk. Näme? Ajjalyňa ulugýanmy? Sen can berem ok, can alar ýa. Görýän bolyn sen diliň ýerine durjak gäle diýen. Dil ýerine durar ýaly ýaradylan ok. Siz ýarlary awyň türkmäge ýaradylan. Häzir men hemme ýandaky dostlaryň bilen awyňyzy pürükdirjek. Ýa-na kılan ýaşaýan ýerini bildiňizmi? Ada Hemramış. Özüm şäherden. Ine de telefon belgisi. Beýleksin bolsa ýdap ýörs. Hanam. Dostum begenreýin. Belki sen şatlygyny deň pöýleşer. Alo. Hemra, Men sen janýal dostum kömegime täs bolupdyr. Eger birden kömek etmek ýüregiňe düşse, lisowele. Haramzada. Alo, Pena. Men üye barmaly. Sen ýanymda wagt çalt geçýär. Haçan sen ýanymda ýok wagtym. Edil sagatlar durýan ýaly. Düşünýärmi, Arslan? bakym ikimiz bile bolars. Ana şonu bize hiç hile saat ziyan edip bilmez. Bolýarna, men gideýin. Ýür, menim seni uğradyp Hemraň ýanyna baraýyn. Hemra. Arslan. Gow geldiň ýör. Näme boldy? Ýör maşyna min soň düşünýär. Dinle, ýanyndakyları ýetir, inni gezek olan köy.
Pena! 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 Pena, Pena, gözün açsana, bu men. Bu men, Pena. Pena, gözün açsana, bu men. Arslan! Pena, gözün açsana. Pena, gözün açsana, Pena. Bu men, Hemra, Pena. Inni deneylek, olacı giyme değmeyken, birini torak seretse de, yankıyatan şagalsa da olmaz. Men ağamayalı adamlar dünyada köprek bolsun. Ana şonny hemmejesi yerlerini bilerler. Doğru aýdýan. Gelin şonuň üçin çelik. Arslan? Oho. Däde dünýä inen onuň bilen. Berde yatanıma näçe bolmaly? Ejem dagy ala dediýändir meni. Yok lay, o ne alaladı? Ecene aytam Hudaýa şükür, penadanam dine aydık diye. Arslan, oy ne demek? Bor, gaharlanma. Ecen dağada havar ettik. Hemralarda oturýar. Ertir bararsıydık. Hiç zat aydan. Yok, arkayın ol. Hemra nerede? Hemra häzir gelýär. Hemra, sen nerede oldun? Ne görünün, ne de zaň ettin? Jeren, men sana häzir hemmesini düşünürjek. Birinji bilen men jan ýalyp dostum geldi bilýäňa. Tamam bolsa oturduk. Hemen bir adacık penaň iş çykdy. Ýöne ne işim bolsady? Dökman seni görüp gider. Doğru olmasa sen men görýän bilip beter etdiň ýaly. Yo, on ýaly. Ýöne olaram dostsa. Bolya. Eýen batoram. Ýöne hawar tutdur. Bolmasa sen çymas ýa. Sen var men içimi sorasana. Daşary diýwallaň, ine de daşary. Ýöne sen bu at yatıp diňjiň almaly. Ey, sen bir karılar ýaly bolmadan o. Yo, garlar ýaly görme. Ýöne sen bu at
Saglyňa seretmeli. Bolmasa sen bilen her ýerde gaýlanmak kyn iş. Ey Arslan. Bolä. Bena, näme boldy? Hana şolun biri. Haramladın. Garaş Bena. Gorkma. Men namartda. Gitte ýanyndakylar. Eger olar özlerini ýol bersaý, ýekece şagala degen bolsa, ola ýol berseke, howlak gurjuşa da ýok. Ertir saat 9-lary şo ýerde düşünşer. Bar, gummol. Şäher aýlanmana gidem zokmy? Ya da aýlap boldukmy? Ýok, biz ökman aýlanarys. Ýöne şu wagtda. Sebäbi Arslan bilen pena garaşýanlar. Men Fakowlattyrmada ýüregime düşdüm diýe. Bolä, men saňa zararlana bilirim. Ýok, sen ters düşünme. Jere, gaty görmesene. Ceren, dursana. Cigin, bir zaman mümkünmü? Ne ayıl Cigin? Kovmadım. Gitarı ödün mi? Hava? Birde çalıp olmaz mı? Benim gurrum yok.
özüňizi şiir saýyp, ýanymdaky gurjylar bilen bir şagal urýan bolsaňyz, onda siz şagalçada ýok ekeniňiz. Sen näme? Arasa uruş isleýänmi? Men onu sana gurnap beräýärim. Tağırttı mı? Yok lay. Kovda mı? Awa. Arslan, sana näme boldy? Sen on nämeden diýen? Ağam sıptırınma diýen. Bilemok. O näl bilemok? Men käwagt ödödüme düşünemok. Düşünmedi ýaly näme açdaýdy? Sen ýança öz oglanyň garabyňdyň. Men siz zıngmadım. Yok, zıngdyň. Mundan öter näme gerek? Ol öz işim.
Maksat nan yiyecek mi? Yok. Azıcık yiyey. Nem için? Nem için beni koyuverdi? Ya beni tanıyamka? Belki menun tananlarlarım. Yok. Berde barda da var. Ova pena, ne mi yeli? Tapawdy yok maňa näme boldy olýaşma. Onda sana bir tokka soğan bilen, bir tegelegem çörek alar. Bir topla soğanny getirdi artdan. Olmadan gözüne diňe ýaş etenim. Pikir edýä. Ýöne pikir hakdaýdylan sözem ma. Pikir adamy. Oýdy. Afçak gelmediler. Size näme gerek? Maňa bira tawuk, yene de yene Asi. Sen näme yiyecek? Ha? Men Näme oldu? sagat. Ha? Böyle oğlum men soňra gelir. Oh. Ne? Görýän bolan. Meňe işim bar edi. Hey, Hemra. Bağışla. Birinci teýilgäh. Bolya, min. Çaltyrak süräý ho. Mundan nedir ne Efrin? Uşşok mu niyemetçi? Gana taçayın mı? Çaltyrak süräý ho, ýetişem o. Ne, ben bu nekam yetişmeyen. Pulun köprek var uçağı fərdi. Näme boldy? Bela oldu da her oldu. Görün o masinle oldu. Bollu.
Odur onun näçden? Ýör göreli alaşar. Больше не вернешь. Сердце пусто, вместо чувства в нем осталась ложь. И казалось, не осталось верного пути. Выбор сделан, ты б хотела навсегда уйти. Навсегда уйти. Навсегда уйти. Из чистого листа. Опять начнешь сначала. Bolýa, Alyan. Gatowa, ýarlaşmarsyň. Gaýdyanyň näçe? Ay, nemede? Ýalky diýenim-de $300. Men häzir hemme çykajagyň beririm. Dokumentlaryň özüň dizer. Bor, arkaň ola, bir jebin.